Salam dostlar, Fullstack kanalımıza hoş gördük. Şugun körköjek ýyjymyzda işleýän VPN ekranyny görüşiňiz ýaly Quick VPN işleýär dostlar. Şu an YouTube işletýän. Onu ýerden alyp bilersiňiz. Quick VPN Play Market'e girersiňiz. Edir şu öňki edişiňiz ýaly Quick dip ýazýan. Quick VPN Böyle dostlar 2 megabayt gowurmy işleýär. Quick VPN aça basýaňyz meňkide alynan şuga. Şu an meňkide işläp durar. Şu an X'e basaýyn häzir. Inni şu an ölçdi görüşiňiz ýaly ýokardan VPN hatçaş gidenler. Inni täzeden istirelka basýaňyz. Nähä dostlar? Özgöni haýsy ýurt sazlap, özgöni işletýär. Go ýurt tapyp ýani awtomat öz işletýär dostlar. YouTube açylsyn, YouTube'a girişine görkezýän. Nähä dostlar, YouTube'am go işletýär. Bir video gidene basaryn. Got to go VPN. Just landed my dream job. I'm a full-time hat model. Then all this is deductible. Emme tarappaýan go VPN. Bir açylsyn. You want to hand those taxes off? That would be nice. File with the help of an expert. Or let an expert file for you. Yaptı dostlar. Size yine bir sorularımız var dostlar. Hayt neyle video görsün. YouTube'dan pul kazanmak mı? Telegram'dan pul kazanmak mı? Emoji sorular başka neyle zatlar başka yeni işleyen yapayan gerek mi neyle zatlar olsa bana komentar edelim. Ben okuman size cevap verin dostlar. Ondan hem videomu görmek için hoşça kalın. Kanalımıza da dostlarınızla paylaşmayı unutmayın.